Hemmeňize salam. Oglanlar, gyzlar, gowmy adaýlaryň janyňyz sagmy? Bugün kabzordak maşyn, müňler çoglaryň arzuwy Ýewropek. Lütfen, lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Lütfen görmeyeyim seni. Näme üçin Ýewropeka diýilýär? Iň köp berilen soraglaryň biri. Şu ýerde gün jogap bereýin. Ýewropeka diýmegiň manysy Ýewropaň bazar üçin edilen maşyn. Her bir ýurdun öz talaby bolýar. Ana biz Halyjy diýäsek häwat, Dubay üçin edilen maşynlara. Dubay ıssy ýurt. Issy bolan üçin konditsioner biraz güýçlüräk işleýär. Radiator ulurak bolýar, maşyn gyzma däl. Edil şoň ýalygym Ýewropeka, Ýewropaň bazary we Ýewropaň talabyna görä edilýär. Ýewropaň ýoluna görä maşynyň amortisatory bir açyk ütkep bilýär, ruly ütkep bilýär, daşkywidi ütkep biram. Ýewropaň halkynyň halaýan zadyny diýerler. Adamlaryň arasynda ýalňyş düşünje bar. Ýewropeka kemri bir başga model ýaly. Ýok. Şol bir palta kemri be. Ýöne Ýewropaň bazary üçin. Düşünüňizmi? Edil şoň ýaly 18-21 kemrileň içinde. Halyjysy bar, Ýewropekasy bar, Amerikankasy bar. O da edil şoň ýaly Amerikaň bazary üçin, Dubaýyň bazary üçin we Ýewropaň bazary üçin. Bu maşynmy diýeni gynansak da original Ýewropeka däl. Hakiki Ýewropeka tapmadym, ýöne öwürlen Ýewropeka ulanlar. Bu videoda abyçny kemri bilen Ýewropekaň näme tapawdy, onu öwrenirsiňiz we imini şu maşynyň abzory. Bu maşyna eýesi $5000 pul siňdiripdir Ýewropeka öwürmek üçin. Asly bu abyçny Amerikanka palta. Inni serdiň. Bu maşynymyz biziň 2017 Ýewropeka öwürlendir. Bulan Ýewropekasy, Rossiýski zborkasy 2017-nji ýyla çen çykarly. Bu maşynymyzdan biziň 2017-de öwürlendir. Asly bu maşynyň ýyly 2012. Abyçny palta kemri da gara renk ýöne zawodskoy garadyr. Bu maşynymyz biziň Ýewropekaň restylingyny öwürlendir. Ýagny Rossiýski zborkaň restylingidir bu. Sebäbi o da 2012-nji ýyla çykaryp başlandy. Abyçny palta ýalyk. Soň 2015-de restyling boldy. Bizde uja Aziýada çykaryp başlandy. Amerikaň bazary üçin bularda bolsa şol bir zatda diňe restyling bolandyr. Şoň üçin 2017-iň öňüne öwürlendir. Indi şuň öňüne gowja serediň. Polny palta kemriden ütgeýändir. Ýöne kuzwasy şol bir zat. Kapot ütgeýär, bamper ütgeýär, faralar ütgeýär, krelem ütgeýär. Diskalar ütgeýär elbetde. Edil şu maşynyň 2012-nji ýylyň çykarylany günü palta bilen deňeşdireňde şu ýerde men bir suratyny goýaýyn. O da ütgeşikdir. Öňkü farasy wapşy ütgeşik, bamper, ýerki faralary ütgeşik. Bizde 2012 Amerikanka kemra, palta kemra diýilýäniň sebäbi ýerki farasy palta meňze. Ana serdiň bitegdir farasy. Ana. Paltada bolsa bäri ýok. Paltaň sapýalyk da bulan 2012, 13, 14-nde bir açyk ütgendir ýdam. Bu restyling da. Biziň ýurdumuzda Ýewropekaň has gowurýarlar, Rossiýski zborkany. Geçenki edek men palta abzor edemde aýdypdym ýadyňyza düşýärmi? Rossiýanyň özünde Amerikankan has gowurýarlar, bilenmok. Biziň ýurdumuzda az ýöne bu Ýewropekada. Az köpsem paket geldi. Rossiýski zborkalaryň hemmesem paket geldi. Paket delen maşyn onuň adamlar has gowurýar da şonu внешний виднam gowurýarlar gatken. Edil bu maşynyň внешний vidi edil şu abyçny gara paltadan has owadan. Ýöne munymyz biziň 2017-de öwürlenди. Düşünüňizmi? Imini şol. Egerde 2012 abyçny Amerikanka palta kemri goýsalar we Rossiýski zborka 2012 prostoyna şoň restylingi däl. Şonu goýsalar meň liçna özüme palta kemri aljak, Amerikankan aljak, Rossiýski zborkan däl. Men внешний видni has owadan görýän onu. Ýöne 17 golyn bu has owadan bolupdy. Ýa aýtdym, her bir region, her bir ýurdun öz talaby bolýar maşynyň. Ana Ýewropekalarda şuň ýalyk fara ýugan çelýär. Amerikankada gelýän däldir hiç ele. Çykka fara ýugar. Bizde Ýewropekaň gowurmagynyň ýene bir sebäbi birazrak ýumşagrak bolýar. O da näme üçin? Her bir ýurdun ýol üçin edilýär. Ýewropaň ýollar üçin edilen üçin birazçyk ýumşagrak.
Men öz mekan tapawdyny bilmedim oglanlar. Ýewropeka bilen Amerikanka. Ýöne hemme kişiň aýdan zady biraz ýumşagyrak bolýar diýär. Sizem kommentariýada ýazyň pikirleňizi. Amerikanka kemri ýumşakmy ýa-da Ýewropeka mı? Inni iminna bu maşinna edilen zatlar aýdyp bereýin. Goşa gulşyçyl goýulypdyr. Ilk faralar ütködülüpdir. Bamper ütködülüpdir. Serediň ýene birden. Ayaktaça. Bakawy ütködülüpdir. Afgondaçyk goýulypdyr. Biz afgondaçyk diýäse, daçyk slipik zon ýerler oňa. Hakyky ofitsialny ady şoň. Maşiniň öňü polny çalşylan, kapot, krel, bamper, faralar, облицовка hemme da çalşylan. Maşiniň daşwidine bakyberiň oglanlar. Nähil bolupdyr? Adam giden adamna degipdirmi? Çıkaran $5.000 degýärmi? Men awdança gördüm. Sizem öz pikirlerinizi hökmen kommentariýada ýazyn. Indi salona geçelim. Salona gaty ideal oglanlar bu maşiniň. Tarpeda polny Ýewropekan goýulan. Palta kemeri bilen Ýewropekanky ütke. Bunda şuňalyk zawodskoy mebel gelýär. Pribor Ýewropekan goýulan. Bir rul bilen şu klimat Ýewropekanky der. Обычный paltanky rul. Biram şu klimat обычный paltanky. Garan zat ütken berdi. Maşiniň salonu gaty ideal ýagdaýda. Prosta serediň oglanlar bakyberiň salonyna. Oglanlar start stop goýdurupdyrlar. Edil zawodskoy ýaly işleýär. Berde 2 armyk motordur oglanlar. 2 arm motor, 6 skor Tiptronic. Tiptronic hem nämeligini bilýäňiz, her videoda aýdyp oturmak gerekkä. Ana şeýden geçirýän. Bärler hem Ýewropeka öwürlenler. Hemem ýzyny pepelnitsa goýupdyrlar. Çilim çekmek siziň saglygyňyza zyýanly. Pepelnitsa Amerikankada gelen ok. Halijada ele, biram Ýewropekada ele. Bärikdiň aparat ýeten ok. Çykýança original pioner goýulypdyr. Şuňal barda çok. Şu mebel Ýewropekan mebelleri oglanlar. Diňe Ýewropekada şuňal gelýär. Bärde abyşny paltaň multiruly, ütköşük zat ýok. Funksiýonlaryň cruise control we podograf sidenýe we biram çykýança setka bolmaly. Inni goýulýar ýönol. Ana şu çilim otlanýanda we pepelnitsa. Halijada we Ýewropekada gelýär. Bu maşin probegi 135.000 kilometr eken, kilometrda. Обшивка обычный paltanka oglanlar. Обшивканы intäk ütkötmendirler. Ýöne munam ütkötýärler. Öňkü обшивкалар обычный paltanka prosto Amerikanka. Ilk обшивкалар bolsa ütködülendir. Ýewropekan goýulan. Gara patolog soň tikilen maksimum Ýewropeka öwürmek üçin. Sidenýalar ýaman gowy çykypdyr ýa, koja edilipdir. Asly mata salonlar şu. Koja edilipdir, edil zawodskoy ýalypdyr. Maşiniň ýumşaklygyny özüňiz bilýäňiz oglanlar, onlarda aýdyp oturmak gerekkä. Paltada kiredip ýörülen ama ýöne palta aňary başy bar ýumşak maşin dip bilen ok. Palta birazçyk jostrak maşin, ýöne widi gatowadan. Mesele yok. Buňa polny aşak hadawoy paltankadyr hissat ütködülmelik. Ýewropekan amortisatorlar zatlar goýulmady, oňa zat ýok. Diňe diskalar Ýewropekan goýulan. Palta kemerini sürk görmedik, palta kemera minip görmedik gatazyr. Şoň üçin ýumşaklygyny özüňiz bilýäňiz, giňligi giň, mesele ýok. Kire üçin bolýan palta, hawa, kire edip ýörenler bar. Le komplektasiýasyny alsaňyz, oňlar gatam del. Normalny boljak maşin, aziýadýalyk da edil. Ilki bamperda parktronik we kamera zadnya vida we. Bagajniga uly paltaň bilýäňiz. 2 san goýun arkaýyn sygýar. Şu ýerde amatly we gowy ýagy bilen tanıştyraýyn oglanlar sizi. Green Hill öz ýurdumyzda öňe düzümini hiç ýagdaýda biz atrabotka diýäse, gaýtadan işlenen ýaglar ýokdur. Diňe svež zat. Şu wagt 10-40 bilen 20-50 bar. Kim 10-40 20-50 uýan bolsa, arkaýyn goýup bilýäňiz. Men özüm şu 2 aýdan bäri ulanıp ýörün ýagy, hiç mesele ýok. Apisam SP, apisi ýokardyr. Aping nämedigini bilýäňiz, men ýürüýte ýag bardy video çekemde düşünürdim size. SP. Ýurdumyzda öňe içiniň persatkalary Amerikan Infinium kompaniýasynyňky. Ingo persatkalaryň biri. Türkmenistanyň öňe dip göwnetmeçilik etmeler. Daşar ýurtdan gelýän ýaglar bilen arkaýa deňeşdirip bolýar. Indi maşiniň ýürejigini örkedeýin men size. Bu maşinymyzda biziň 2 armlyk motor ötür. Ýöne şulaň edil şuňa 3 army ammadyr. Ýewropeka bolsun, Amerikanka bolsun,
Şolar motor harap gelýär. Hissa dütken ok. Bu maşinymyzda 2,5 motor ötüyor. 180 at gücü var. 0-dan 100'e 9 sekundda çykýar. 100 kilometrde 8 litr ýakýar. Häzir 0-dan 100'ün barlak göreriz. Şu kapot Ýewropeýkanky bilen Amerikankanky deňelen ok. Ýewropeýkanky biraz uzun gelýär. Ana. 1000 ýyl ýaşa, 1000 ýyl öwren diýipdirler. Günne bir zat öwrenýär olanlar. Mydama her videomda aýdýan, gowy ýağ goýun diýip maşinada. Ýöne bu filtram goýmaly eken. Onu bilen okdum, inni öwrendim. Kayak kompaniýasyndan ana filtrlar olanlar. 100'den gowrak maşynyň şu kompaniýada filtrlar bardyr. Воздух filtr, salon filtr, ýağ filtr. Ana ýağ filtriňem kaçtysy ussaňyda gorkadyň olanlar. Herdiň durşuna kleydir şu ýeri. Şeýle kley bolsa şonda gowulýan ekeni. Menim inni öwrendim. Men öz maşynymyň ýağyny çalşdyran ussam, şoňa eltip görkezdim. Gaty gowy diýdi. Akasa muny öňden bäri satyp berler. Men ýöne inni bildim. Agzalamyň birini gowy begenler ediňler. Onu aşkar goýan otamyz Green Hill ýağ. Onun maşynyň modelini aýdarsyň, şoňa görä ýağ filtr, воздух filtr we salon filtr men uradan. Uslowy näme deliň? Ingo kommentariýadana, kimin kommentariýasy köp like alsa, şoňa polny zamena masla menden mud edeliň. Hemme raskod men çekýän. Berde sideni ruçnoy ulanır. Knopkada hiç sat yok. Öňkü sideniň ikisem şeýle. L6'da 57 ýasabyz. Start stop. Start stop ýöne edil zabot goýaly işleýär. Käbat şoňa Hytaý goýarlar näme bula angardan alyp goýulan üýden. Şondan o işlenir. Hytaý goýarlar ol tormoz basmaly, to kaçad etmeli karşı problemasy bolýar. Şondan start stop öwürmäninden bolsa ýoklay. Edil gowdat öwürmejek bolsaňyz. Biraz kansen işledim. Inni sırk görülen maşina rol bir açık aşağı. Abi işin 2,5 paltadan hiç ýyl tapawdy ýok olanlar. Ben gowja öýren eken bu. Maşynyň ýumşaklygy, gatylygy abi işin palta. Yani 2,5 motor gowja öýrär. Motor swejdirmiň bara. Hemme paltamyň ýaly öýrän oklar. Swej motor. Sessiz öýrär, goramgow çalşýar. Şularda karopkada ses dörýänlerini biz gazan ýetsäň, paltalan kesel şol. Gazan ýetselin başga da soň hakykady bar. Короче, bir zat transformator da gidrotransformatormy? Soňalak bir zat atça şu ýerde men häzir hakykatyny ýazarmyň. Şolana sesi durýar, titrep. Ya titrewýär. O net bilmeli paltalaňyzda. Gün şeýt basmaň. Şeýt bas barlya käbir gelip de menden maşynalarynda. Şoňa haýaljakdan sürüň, şonna titreýän bir hili titrep ýörýär. Ýa-da tekejek ýoly gatrak sürýän bolýar. Ses edýär bir açyk düşünün. Ana şonu gadan ses edýär diýilýär. Ana şo da çalşmaly bolýar. Karopkany remont etdirmeliler. Ne? Nolan 63 barlak görelim. Nasos yeni işläp dur. Şoň üçin operatora bugun mikrofon beremiz ok. Geçen gedek mikrofon berdim, tır tır edip otaydy işläp durda. Her kim pikir edipdir. Maşynyň şoňa sesi bar diýip. Ýok. Ana daşyndanam gorkadyn sizde. Kondisioner öçürdüm. 2,5 daş ýotak. Hani daşyndan ýöreşine gördüm, indi kondisionerini işledip basyp görýär. Şoňa ýörýärmikin. Yarım motor gowa molynara kondisioner işledýän oglanlar oňal ýöränek. Hazır içinden kondisioner öçürdüm şu an. Gördük. Oňa başgaça ýöreşi.
Paltan görüşe elbette elle yöne kuzası yenilecek de o. O mesele yok. 3 yarım vap şerbet diyor ya. Kanalla bağdır. 3 yarım palta kemrin abzoru. Görün onu. Yerdeki samolyot dedim ben o. Kançana işleder oyundan. Kamera zadnye videoda serdim. Satıptırlar bu piyanera. Gül yalak. Maşinin içinde var yakan şu tarpeda da üç köşük değmesen olanlar Evropa'ya sırp baryanın hiç yıl bildiren o. Kara renk sırp baryan bildiren ya. Kara renk üç köşük da o bilen da kara üç köşük oğlan oluyor. Kara renkin balyaçıklar yazın komentariyada. Bağım başka da men gel kara renk halayan. Ya sıyır çıkıyor ya mesele yok. Kovuyor ya. Yol tutuculuğu. Kovuyor. Yeni bir de hatta Camry maksimum budjetli maşinler. Yani hazır ile ki kampanyaların maşinlerine qaraganda amatlı. Kia Hyundai'dan bir Camry gymmadyrak şu an. Galandan amatlı. Kopartdan maşina almalı olsa ulanır. Ya Türkmenistan içinde maşina almalı olsa aşağıda men nomer koyacak. WhatsApp, Instagram, Jelatina WhatsApp, Instagram, Telegram'dan yazın. Mesele yok taparsın. Şu an Kia Optima getirdim de tam ozdan. Şunu getirdim. Primer neyesine 8500 dolar otur. Hem de kraskası adından bile. Kia Optima ne yapılır olur. Camry'dan kim zaten salaca pesirek yönü bakarsam sonra aktarlar 2020-21 Camry'lar 13-14 bin yapılıyor. 5000 dolar başta tapalı diye. Maşina macigar koyulun, abışını paltadan tapağıdı, eplenen baka oylar. Halicide ve Evropa'da ile sonlar. Açanda da açılıyor. Böğründen giden remen ve aşağınak nikl gara renk has oğudan ilşe. Bizin ağada dakkasa yönü gara has oğudan ilşe. Aydayın. Edil bu maşina saylan çıktır. Gön göze düşen bu maşina. 3 köşek saat. Çıkaran puluna deyiptir mi? Men pikirim hava. Essalama. Men pikirim hava. Çıkaran 5000 dolarına deyik ya. 3 köşek saat da renk 3 köşek idaşından polun 3 köşek. Abışını kara palta da oğudan. Yönü edil mıngyalık değil. Palta Camry kanadır. Duvar var dursam. Yok kelle palta Camry dut Camry yok man ba. Mınga Evropa'ya yok. Şehirde bolsa 3-4 tane var. 3 köşek saat. Bu maşinin bakası 17.000 dolar oğlanır. Edil şu duruşunu. Ey bu ne mi? Kat kımmat diyenler için. Evropa'ya uğurlanı ve çıkarılan nasıl oldu? Düşündünüz mü? Allah şıktat bolur. Koşmasa da bağdır. Biz berdedir aydımlat açamız yok. Berde bağırlamız yok. Yolla gidip barayakak bağırlayır aydımcığını. Böylecik video koyar. Şu an bizim yurdumuzda palta Camry'lar ne hil gidiyor. 2 yarımlık palta da hasa edel bu. En gımmat satan 2 yarımlık paltam le yadınız ölçem 1 milyarda sattım. Yani ol prastoy. Maksimum prastoy. Hiç yıl zat edilmedik der. Koşmaça zat yok. Inni yankı koşulan zatlar olan ustan hasaplasan şopul çıkıyor da. Düşündünüz mü? 5000 dolarlık zadarlı koydu. Yani ustada mut koyup veren noktaray. Barıydın pul çıkaran. Sonra sobakadır şu. Kımmat tip yazacaklar olur. Düşünürün. Eğer bu maşini alacak adam 3-4 tane. Bale dediğin adam alada. Eğer ay yok komin o pulu 18-21 Camry düşer diyersiniz doğru. Men ödümüm liçna 21 Camry 20 Camry alacak. Yani şuna bale dediğin oğlanlar oluyor. İş olur alar. Yürüte sonra oğlanlar için men bunu satlığa, TikTok'a, Instagram'a çıkaran, ondan kime gıdıklı olsa aşağıda nomer vardır. Can edin, bana can edin, men eğitiyle size sataştırar, geli ondan özünüz üstten bakağınıza soran. Ana şunu alap zor oğlanlar. Nesip olsa Evropa'nın orijinalini tapsam, onam size abzor eder. İlk Camry'larım Evropa'nın orijinalini tapsam abzor eder.
3 köşek bir zat bolsa getirip size ýene abzor ederim. Sizden esas isleýän zadım like koyun, komentar ýazyn, dostuňyzla paýlaşyň. Video maksimum kan prosmotr alsın da reska 100 000'a ýeteliň. Kim nähil maşinalar gelip ber? Ýazyn komentarýada. Şunu alçyk. Evropa isleýäňiz 3 köşek zat ýa abyşny palta käm isleýäňiz tapajok. Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iňe sağ adam janyň sağ bolsun, ulanır. Galynlar bolar. Daway.